Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baky tarapy ýolumyzdakym täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Gepleşmeden başynda hormatly prezident bilen halkara uluw üstaşary geçirgeleri özara ara baglanşyky ötü şatly halkara masagyna gatnaşyjylary iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly halkara masagyna gatnaşyjylary edýdi watandaşlar. Size halkara uluw üstaşary geçirgeleri özara ara baglanşyky ötü şatly halkara masagynyň açylmagy bilen tüý sürekden gutlaýan. Bu möhüm ähmiýetli çäräniň garaşdygy hemişelik beýtarap watanymyzyň halkara uluw üstaşary geçirgelerini ýaýbangandyrmakda özara ara baglanşygy we ösüşi gadanmakda uly ähmiýete eýe boljakdygyna ananýan. Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň amatly çatyrygyna ýerleşýän Türkmenistan, Sewit we iklim ýurtlarynyň arasynda uly logistika hyzmatlarynyň ösürilmegine ören jogapkärli çemeleşýär. Ýurdumyzy milli uluw düzümleriniň maddi enjamyny bünýadyny dogry baprlaşdyrmak arkaly halkara uluw üstaşary geçirjilik mümkinçiliklerini ýygdarly artdyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe halkara uluw geçirgelerini ygtybarlandyrmak üçin amatly şertden döredilmegi döwletimizi iklimara ugulary boýunça möhüm halkara geçirgelerini öwrüýär. Şonuň bilen birlikde beýtarap watanymyzy dünýä ýurtlarynyň arasynda uluw üstaşary geçirgeleri babatynda özara bähwetli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegini esasy wezipä hökmünde kesýetlep, halkara giňişligine häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän teklipleri öňe sürýär. Türkmenistan uluw ulgamyna ýygdarly goşuşmak bilen Günnogor, Günwatar we Demirgazyk Günorta ulary boýunça wajyp ýolları we merkezleri birleşdirýän esasy uluw üstaşary geçirgeleriniň düzümlerini mundan belägem giňeltmegi möhüm meseleleň hataryny goýýar. Aşgabatda geçirilen 6-njy Hadar sammitinde hyzmatdaşlygy we durnukly ösüşi üpçün etmekde uluw üstaşary geçirgeleriniň ornunyň uly ähmiýeti eýedigi bellendi. Munyň özi häzirki döwürde ýükleri daşymak üçin halkara uluw üstaşary geçirgeleriniň bökdönşide ulanylmagy aýratyn uly ähmiýete eýedir. Hormatly halkara masagyna gatnaşyjylar, açyk kapylar siýasatyny alyp barýan garaşdygy hemişelik beýtarap Türkmenistan, sewtara ykdysady hyzmatdaşlygyň ösürilmegini uluw üstaşary geçirjilik mümkinçiliklerini giňden durmuşa geçirmekde görýär. Bu urda uly mümkinçilikleri eýe bolan Türkmenistan iri halkara we sewet taslamalarının birnäçesiniň başyny başlady. Bu taslamalaryň amala aşyrylmagy Merkezi Aziýanyň we sewetiň ýurtlarynyň arasyndaky ykdysady we sowda hyzmatdaşlygyny häzirki zamanyň derejesine çykarmaga, geljek üçin sewtara gatnaşyklary kuwatly iterge bermäge, Merkezi Aziýany Hazar Gara deňizi we Baltika sewetlerini orta we ýakyn Günnogory, Günorta we Günorta Günnogory Aziýany birleşdirýän täze geoiqtisady giňişligiň guruluşynyň bünýadyny goýmaga mümkinçilik berer. Alınıp barlayan uzak möhletlerini işleyen netijesinde Türkmenistanda uluw ýollary doly döwre baprlaşdyrylyp, täze köpürler ähli zerur düzüm bolan ýokary tezlikli avtomobil ýollary, demir ýollary, howa we deňiz ýollary gurulýar. Şeýlelikde merdana ata-babalarymyzyň ýol köpür gurmak ýaly asylly ýürürleri häzirki döwürde münasip dowam etdirilýär. Hemde ata watanymyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň artmagyna ýardam edýär. Ýurdumyzyň ýollaryň çatyrygyna ýerleşmegi, ygtybarly energetika we uluw gatnawlarynyň netijeligini üpçün edýän eri halkara uluw üstaşary geçirgeleriniň döredilmegi ähli durnukly ösüşiň we dünýä halklarynyň bähwidine gönükdirlendir. Biz geljekde hem ýurdumyzdan geçýän üstaşary geçirgeleri ösürmek babatda halkara hyzmatdaşlygyny dowam etdireriz. Munyň özi diňe bara oňuýyny öňe gidişlikleri we ösüşleri gadanmagy mümkinçilik bermek bilen şäklenmän. Eýsem häzirki döwrüň ýüze çykarýan möhüm meselelerini hemme tarapdan öwrenmäge ýardam berer. Halkara uluw üstaşary geçirgeleri özara ara baglanşyk we ösüşatly halkara masagyna şu we beýleki meselelere ilmi esasy garalar.
Sebitde durnuqulugy saklamak, döwletleň biri bilen ykdysady gatnaşyklaryny ýakynlaşdyrmak, ýurtlaryň milli ykdysadyýetleriniň kuwatlanmagyna eterg bermek ýaly wajyp meseleler boýunça pikir alýşlar. Munyň özi ulug-ulugymyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça ulug üstaşyr geçirgileriniň intermodal logistika merkezleriniň we gurýar menzilleriniň üstü bilen avtomobil, demir ýol, deňiz hemde howa ýollaryny özüne birleşdirýän ulug-ulugymlaryň sadaşykly ötüşüne ýardam eder. Hormatly halkara maslahatyna gatnaşyjylar, ýedi watandaşlar, sizi halkara ulug üstaşyr geçirgileri özara ara baglanşyky ötüşatly halkara maslahatynyň öz işine başlamak bilen ýene däwre gedek tüý sürekden gutlaýan. Siziň ähliňizde berkjan saglyk, awadançylyk halkara maslahatynyň işiniň üstünlikli we netijeli geçmegine arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Garaşda da Baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident we arkadaşly Serdarmyň parasatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasib ýörelgleri bilen üstünliklere başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamynaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 11-nji iýulda Haja arkadagymyz döwlet başdanmyzyň adynyň Shinzo Abe'niň ýagty ýadygarlygyna bagyşlap gurbanlyk sadakasyny berdi. Bu waka Ýaponiýanyň uzalky premier ministriniň ýagty ýadygarlygyna düşünür hormat goýulýanynyň suwtnamasy boldy. Ol biziň ýurtlarymyzyň arasyna dostlukly gatnaşyklaryň ösdürilmegine, iki taraply alalaşyklaryň durmuşa geçirilmegine uly goşunt goşdy. Netijede Ýaponiýa Türkmenistanyň ygtybarly hyzmatdaşyna urildi. Haja arkadagymyz sadaka gatnaşylaryň öňüne çykyş edip arkadagly Serdarmyzyň adynyň berilýän bu gurbanlyk sadakasyny Ýaponiýanyň uzalky premier ministri Shinzo Abe'niň ýagty ýadygarlygyna bagyşlaýanyny aýtdy. Arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedowyň beýleşi ýaly merhum döwlet işgäri häzirki döwrüň dünýäniň siýasatçylarynyň kimim döwlet işgärleriniň arasyna aýratyn orny ýeleýärdi. Kimim halkara derejesine belent awraýa eýe boldy. Soňky ýyllarda ýokary derejede geçirilen gepleşikler netijesinde türkmen ýapon gatnaşyklarynyň heltaýdan täze dereje çykarylanyny bellemek gerek. Ýaponiýanyň işgär düzümleri geljek uly türkmen bazaryna eýelýän orny putulandyrmagy, ýurdumyzda amala aşyrylýan maýy goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilmegine gatnaşma uly gyzyklanma bildirýärler. Bu wezipeleň çözülme ugruny Ýaponiýanyň uzalky premier ministri Shinzo Abe uly tagallalary etdi. 13-nji iýulda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onlar resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna garaldy we birnäçe möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başdanmyz elki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol puduklary mundan welagam ösdürmek, jemgyýetimizde demokratiýalaşdyrmak maksady bilen milli kanunçylygy kemilleşdirmek boýunça alyp barylan işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babaýew milli parlamentiň öňüne goýulan weziplere laýyklykda ýurdumyzyň hukuk binýadyny kemilleşdirmek boýunça alyp barylýan toplumlaryň işler barada maglumat berdi. Döwlet başdanmyz ýurdumyzyň döwletiň durmuş ykdysadyň ötüşiniň möhüm wezipelerini halkara hukuk tejribesiniň umumy ikrar edilen kadrlary nazara almak bilen kemilleşdirilýän hukuk binýadyny berkitmek boýunça Milli Geňeşiň alyp barýan işleriň ähmiýetlidigini belledi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlara giňgerim berildi. Oturumyzyň güllep ötme we raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň mundan welagam gowlanylmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň üpşün edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň beýleşi ýaly milli maksatnamalyň ketitlenen işleň doly ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Garaşda watanymyzyň awadançylygynyň we ilatymyzyň bagtyarlygynyň bähgidine toplumlaryň özgürtmeler durmuşa geçirmek bilen bir hatarda milli ykdysadyýetimiziň senagatlaşma derejesini ýokurlandyrmak möhümdir. Özgürtmeleri sanly ykdysadyýet we sanly tehnologiýalar ornaşdyrmak işleňleşdirmek derwäs meseledir. Dünýä tejribeläriniň esasyna tebigy baýlyklarymyzy netijeli peýdalanyp milli ykdysadyýetimiziň bäsleşi ukyplygyny hasam artdyrmak möhümdir. Halkara hyzmatdaşlygyny aýratyn orun degişledir. Kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek hemem amatly işgörlük gurşawyny ödüretmek döwrüň talabydyr. Pudoklaň maýy goýum işleňlerini ýokurlandyryp, içerki we daşarky maýy goýumlaryny geňden çekmek boýunça netijeli işleri alyp barmaklygy hormatly prezidentimiz aýratyn öz çekdi. Hökümetiň mejlisinde beýleki birnäçe möhüm meselelere de seredildi. Pudoklary ösdürmek
geçirmege gönükdirilen resmi namalar kabul edildi. 13-nji iýulda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikläriniň energetika we infrastruktura ministri Suheyl Al-Mazroui'ni kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyza Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan'yň mähirli salamyny ýetirdi. Hemen Birleşen Arap Emirliklerine sapar bilen gelmek hakynaky çakylygyny gowşurdy. Şeýlede Suheyl Al-Mazroui Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministriniň ornatary, prezidentlik işleri boýunça diwanyň ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan'yň mähirli salamyny ýetirip, Birleşen Arap Emirliklerine ýurdumyz bilen dostlukly gatnaşyklarynyň we özara bähitli hyzmatdaşlygyň puwtalanyrmagyna uly ähmiýet berilýänini nykdy. Soňky ýyllarda bu gatnaşyklar täze many mazmuny bilen baýlaşdyryldy. Duşuň dowamyny iki taraplan hyzmatdaşlygy munun welagam ösürmäň, şol sanna oň möhüm ugry bolan energetik ulgamyna gatnaşyklary puwtalanyrmagyň geljege aralyp maslahatlaşyldy. Bu ulgam iki ýurduň ykdysadyetleri üçin strategik ugry bolup durýar. Şoňlan baglyda Birleşen Arap Emirlikläriniň işgörler toparlarynyň Türkmenistan amal aşyrýan giňgerli özgörtmeler maksatnamalaryny hemem düzümleýän taslamalara uly gyzyklanma bildirýänlikleri belenildi. Munyň özi netijeli işgör gatnaşyklary maýy goýmaýyşyny işleňleşdirmek üçin geň mümkinçilikleri öpçün edýär. 14-nji iýulda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow döwlet sapary bilen Özbekistan Respublikasyna ugrady. Paýtagtymyň halkary howa menziline döwlet başlarymyz resmi adamlar ugratdylar. Biraz wagtdan hormatly prezidentimiň uçury Daşkent şäheriniň Aslam Karimow adynaky halkary howa menziline gondy. Şu ýşanly waka münasibetli Özbek paýtagtynyň howa menzili iki dostlukly ýurduň döwlet baýdaklary bilen bedelli. Uçuryň ýanyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we Özbekistan Respublikasynyň premier ministri Abdulla Aripov hemem beýleki resmi adamlary we Türkmenistan hökümet wekilleriniň agdalary mähirli garşyladylar. Soňra döwlet başlarymyzyň awtolog kerwani howa menzilinden ýangy Uzbekistan seýilgähine tarap ugrady. Bu ýeri medeni we diňjaş seýilgäki Özbekistan Respublikasynyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygynyň şanly seneti münasibetli açyldy. Hemem ol Daşkent welaýatynyň Kebray etrawyna ýerleşýär. Döwlet başlarymyz ýadygarlygy ajaýyp gül destesini goýdy. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu ajaýyplyň aýratynlyklary bilen taşdy. Heykel kompozisiýasynyň ýokurtyna parahatçylyk we azatlygy, hoşnýetlik hemem awdançylygy alamatlandyrýan bu ýysançlyk ganatlaryny ýaýyp duran Humo goşunyň keşfi ýerleşdirilipdir. Garaşdyrylyk binasy Özbegistanyň oň edermeni we gaýdygysız parahatçylyk söýji hemem zähmetwer halkynyň şanyny dekeldildi. Döwlet başlarymyzyň awtolog kerwani Koksaroy köşküne ugrady. Bu ýerde merkezi giýrelgäniň öňüne belet merteli mehmany Özbek lideri mähirli mübarekledi. Iki ýurduň başdanlary dostlarça salamlaşyp köşküň öňüne meýdança bardylar. Şol ýerde belent mertebeli türkmen mehmanyny resmi garşylamak dawarasy boldy. Ýakyn goňşy döwletler bilen giňgerli gatnaşyklary çuňlaşdyrmak, ählimun behitlerde netijeli halkara gatnaşyklary ugry bilen üstünlikli öňe barýan Türkmenistanyň daşary syýasy strategiýasynyň esasy ugry bolupdy we şeýle bolmagyna galýa. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Özbekistan Respublikasyna ilkinji sapardyr. Munyň özi doganlyk türkmen we özbek halklarynyň öňden gelýän dostlyk, hoşnýetlik, goňşuçylyk we özara gollamak diýiplerine esaslanýan strategik hyzmatdaşlyk häsiýetine eýe bolan netijeli iki tarap bilen gatnaşyklary ösdürmek ýoluny möhüm ädimdir. Ýokary derejedäki şu gedeki gepleşikler bary bolan ägirt ul kuwatdan has netijeli peýdalanmak üçin geň mümkinçilikler açýar. Soňra iki ýurduň liderleri Koksaroy köşküne tarap ugradylar. Bu ýerde Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň döwlet baýdaklarynyň öňüne bilelikde resmi suraty düşmek dawarasy tamamlanandan soň iki tarap bilen ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. Prezident Şavkat Mirziýow belet mertebeli mehmany Özbek topragyna mähirli mübareklep, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Özbekistana döwlet sapary bilen gelmäge çakyly kabul edeni üçin hoşallyk bildirdi. Özbek lideri belet mertebeli mehmany şu ýylyň mart aýyna geçirilen prezident saýlawlaryna gazanan ýeňişi bilen utlap, döwlet başçysy Serdar Berdimuhammedowyň tejribesiniň, biliminiň, güç, gaýratynyň we liderlik häsiýetleriniň ähli belinen meýilnamalaryň durmuşa geçirmegine mümkinçilik berjekdigini belledi. Hemem Türkmenistanyň güllä besmegine we türkmen halkynyň awdançylygyny we bagtyar durmuşyny öpçün etmäge gönükdirilen jogapkärli işine uly üstünlikleri arzu etdi. Prezident Şavkat Mirziýow gahrman arkadamyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň türkmen özbek gatnaşyklaryny puwtalandyrmagy egirt uly goşundyna ýokary baha berdi. Arkadamyzyň başlanýşlary netijesinde iki goňşy ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlyk hil taýdan täze many mazmuny eýe boldy. Şeýlede Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň Merkezi Aziýa sewtinde hoşnýetli goňşuçylygy puwtalandyrmagy goşundy belenildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow
Muhammedow Özbekistana döwlet sapary bilen gelmäge çakylygy hem mehmansewerlik üçin Prezident Şawkat Mirziyoyewa minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurda saparynyň gatnaşyklary hasam berkitmäge, taryhy dogonlygyň, hoşnýetli goňşuçylygyň umumy maksatlary we wezipelere häzirki wagtda kimim geljekde dowam etligini öpçün etmäge ýardam etmeliligini bellidi. Soňky ýyllaryň dowamyny hormatly arkadaşymyz Gurbanuly Melikulowicz Berdimuhammedow kimim özbek lideri bilen bilelikde ýygdyrly esasy iki tarap bilen gatnaşyklaryň binýadyny gurduňyz we pugtulandyryňyz, hyzmatdaşlygyň berk syýasy, hukuk kimim dünýä garaýşly esasyny döretdiňiz, syýasy söwda ykysady insanperwer ulgamlarda bilelikdeki işiň strategiýasyny düzdiňiz diýip döwlet başlanymy sözüni dowam etdi. Bu işler öz aýdyň netijelerini berdi. Bu döwlet sapary iki tarap bilen hyzmatdaşlyga täze iterge bermelidir diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow nykdy. Anaşmak we işiň ýagdaýda geçen gepleşikliň dowamyny döwlet başlanlary türkmen özbek hyzmatdaşlygyny mundan beýlegim ösdürmek bilen baglanşyk meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Uzul gazalyny ilalaşyklary durmuşa geçirmek bilen baglanykda gatnaşyklaryň iler tutulýan ugurlaryny anyklaşdyrdylar. Özleri gyzyklanma bildirilýän sebit we halkara siýasatynyň wajyp meselelerim aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başlanymy özbek liderini öz üçin amatly wagtda ýurdumyza sapar bilen gelmäge çağırdy. Çakyly hoşallyk bilen kabul edildi. Saparyň möhletleri diplomatik ýollar arkaly ilalaşylar, soňra gepleşikler geňişleýän düzümni Türkmenistanyň Özbekistan Respublikasynyň resmi wekiliýetleriniň agzalarynyň gatnaşmagyna dowam etdi. Prezident Şawkat Mirziyoyew ýene bir gezek belent mertebeli mehmany we Türkmen wekiliýetiniň agzalaryny özbek topragyna mähirli mübareklep, umumy taryhy kökleň we diniň, dilleň, medeniýetleň we dep-desturlaryň meňzeşdiginiň özbek türkmen gatnaşyklarynyň berk esasy bolup durýanyny bellidi. Biz Prezident Serdar Berdimuhammedowyň döwlet saparyna halklarymyzyň arasyndaky köp asyrlyk dostluk gatnaşyklarynyň berktigi hem iki tarap bilen hyzmatdaşlygy üçinleşdirmäň dowamlyligi hökmünde garaýasyp özbek lider aýtdy. Türkmenistan bilen iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň pugtulanmagy Özbekistanyň daşary siýasatynyň iler tutulýan ugry bolup durýar diýip Prezident Şawkat Mirziyoyew nykdy. We geçirilen gepleşikliň ähli hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmekde möhüm orny eýeljekdigini, iki dogonlyk ýurduň strategik hyzmatdaşlygyny hasam pugtulanyljakdygyny we ony hiltadan täze derejede çykarjakdygyny anam bildirdi. Prezident Şawkat Mirziyoyew Türkmenistanyň milli gençlik halk maslahatynyň başlanyň köp ugurly döwlet gatnaşyklaryny pugtulandyrmakda eýert uly hyzmatlaryna ýokary baha berip, arkada Gurbanuly Berdimuhammedowyň häzirki Türkmenistanyň arxitektory we döredijisi bolup durýanyny bellidi. Hut belent halkara awraýyny eýe ulany ýurduň ul üstünlikleri oň ady bilen baglanşyklydyr. Pursatdan peýdalanan Prezident Şawkat Mirziyoyew Özbekistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Merkez we Günorta Aziýanyň arasynda özara baglanşygyň pugtulandyrmak hakyndaky kararnamasyny gollamagy işçiň gatnaşan üçin türkmen tarapyna hoşallyk bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň wekiliýetiniň adyndan Özbekistan Respublikasynyň prezidentine mähirli kabul edennigi hem mehmansewerligi duşuň ýokary derejede gurulanyny üçin minnetdarlyk bildirdi. Bu meniň Özbekistana ilkinji döwlet saparymdyr. Biz muňa ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklarda möhüm tapgyrlaryň waka hökmünde garaýasyp döwlet başlanymyz aýtdy. Bugün biziň esasy maksadymyz dogonlyk, hoşnýetli goňşuçylyk we özara düşünşmek gatnaşyklaryny pugtulandyrmakdan, ähli ugurlary üçin iki tarap bilen hyzmatdaşlyk ösdürmekden we geňeltmekden ibaretdir diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow nykdy. Şoň bilen birlikde häzirki ýagdaýlary we ösüşiň ýollaryny nazara almak bilen Merkez Aziýa Sewitine tutuş halkara geňişligine döwlet gatnaşyklarynyň anyk ugurlaryny kesitlemek möhümdir. Şoň bilen baglanykda döwlet başlanymy türkmen özbek syýasy gatnaşyklarynyň söwda ykysady hyzmatdaşlygyň hem medeni insanperwer gatnaşyklaryň many mazmunynyň hem ugurlaryň toplumyň häsiýeti eýe bolmalygyna ilalaşykly strategiýa we hereketlerimiziň ysnyşykly utgaşmalygyna olaň ilkinji nowatda iki halkyň we döwletiň uzak möhletli bähitlerine laýyk gelmeligini anam bildirdi. Türkmenistan hem Özbekistan sewit hem ähli ösüşiň iň wajyp meselelerini öz çemeleşmelerini kemale getirmekde pikirdeşler hem jogapkärlik hyzmatdaşlar hökmüne çykyş edýärler. Nyktalşyýaly halkara gurumlaryň çäklerine garaýşlary utgaşdyrmaň anyk guraly işlem taýýarlanyrly. Biziň ýurtlarymyz tarapyndan öňe sürilýän teklipleri we başlanýşlary özara gollamaň tejribesi ýolu goýuldy. Şoň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Özbekistan tarapyndan Birleşen Milletler Guramasyna energiýa howpsuzlygyny öpçün etmek we durnukly ulugulygymyna hyzmatdaşlyk möhüm sewit meseleleri boýunça türkmen kararnamalarynyň taslamalarynyň gollanylmagyny minnetdarlyk bilen bellidi. Merkez Aziýada ygtybarly parahatçylygy, howpsuzlygy we ösüşi öpçün etmek iki ýurduň hyzmatdaşlygynyň iler tutulýan ugry bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bellidi. Döwletlara gatnaşyklaryny anaşmak, gatnaşyklaryň medeniýeti meselesi dünýä siýasatyna we ykdysadyýatyna bolup geçýän şaşyrmy ýagdaýlary bilen baglanykda bugün ähli
ähmiýeti eýe bolýar. Türkmenistan hemem Özbegistan birek bilen özara gatnaşyklarda hormat goýmagyň, deň hukuklygyň we anaşmagyň görelmesini görkezmek bilen häzir bu taglimlary halkara giňişligine işçiň ilerledýärler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow suw energetika meselesi Merkezi Aziýa döwletleriniň köp taraply hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrularynyň bir hökmüne kesetlep, bu meselede Özbegistanyň netijeli garaşlarynyň ýakynyň hyzmatdaşlygy taýýardygyny bellädi. Türkmenistan sewitimizde suw energetika meselesiniň halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalary esasynda her ýurdyň bähbidini nazara almak arkaly hemem halkara gurum bolan şol sana Birleşen Milletler Guramasynyň gatnaşmagyna çözülmeligini hemişe nyktaýa, soňra medan insanperwer hyzmatdaşlygy baradaky mesele degilip geçildi. Taraplar bu meseleye hemişe üns berýär. Aşgabatyň merkezine gurulşy tamamlaýjy tapgyrda alyp barýan Daşkent selgäkiniň açylyşy çoňur manyly möhüm waka bolar diýip döwlet başçymyz nykdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu ýyl Daşowuzda Türkmen Özbek Dörejilik festivalini geçirmegi teklip edip, iki ýurdyň arasynda insanperwer gatnaşyklaryň uzalan bolşy ýaly Türkmenistana geň döwlet gollawyna eýe boljakdygyny aýtdy. Geňişliň düzümine gepleşikler tamamlanandan soň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyny iki taraplar retminamylaryň ençemesine gol çekildi. Retminamylaryň uly toplumyna gol çekilmegi Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň hoşnýetli goňşuçylygyň, deň hukuklygyň we özara hormat goýmagyň berk binýadyna gurulýanyny, aýdyň we düşnükli ýörelgeler esasynda östürilýäni görkezdi. Türkmen özek hyzmatdaşlygy uzak möhletligini häsiýetli bolup, sewitde we tutuş dünýäde durnuklygyň möhüm şertidir. Şu gezekde sapar iki tarap bilen dost doganlyk gatnaşyklaryny hasam putulandyrdy. Olaň durly ulgamlarda östürmegi şertlendirdi. Munun beýlegen bilelikdäki işler üçin anyk ugurlary görkezdi. Umuman dostlukly döwletiň iş ortaporlarynyň arasyna baglaşylan ulalaşyklaryň möçeri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $450 milyon gowrak boldy. Bulyň ählisi döwlet gatnaşyklarynyň strategik häsiýeti eýedigini, uzak möhletli geljek nazara almak bilen köp ugurly hyzmatdaşlygyň hukuk esaslaryny ezgiderli putulandyrmagyň aýdyň suwtnamasyna öwrüli. Ýygnanynyň el çarpışmalary aslynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýow bilelikdäki beýannama gol çekdiler. Resminamalara gol çekmek tamamlanandan soň iki döwletiň başdanlary köpçüliklen habar iştirişleriniň wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Prezident Şawkat Mirziýow ýokary derejede geçirilen gepleşikliň netijelerini beýan edip Türkmenistanyň prezidentiniň şu günki Özbegistany döwlet saparynyň halklarymyzyň dostlugy, hoşnýetli goňşuçylygy anaşmagy we özara gollawy esaslanýan köp asyrlyk doganlyk gatnaşyklaryň taryhyny möhüm tapgyry boljakdygyny belledi. Taraplar geň meseleleri boýunça pikir alşyp, gazanyň ulalaşyklar durmuşa geçirmek boýunça ilkinji gezek ýol kartasyny kabul etdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýokary derejedäki dowuşuň netijesini tesbirlep, ýene-de bir gezek prezident Şawkat Mirziýow we özbek kardeşleriniň ählisine mihmansöýerlik hemem mähirlik kabul edişligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Dowuşuň dowamyny iki tarap bilen gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljegi sewit hemem halkara siýasatynyň özara gyzyklanyny bildirýän meseleleri aralyp maslahatlaşyldy diýip döwlet başçymyz sözüni dowam etdi. Munun beýlegem hyzmatdaşlygymyzyň anyk ugurlary kesitlenildi. Iki ýurdyň gatnaşyklaryna mahsus bolan özara anaşmak we açyklyk ýagdaýyna geçen gepleşikliň netijeli häsiýetini aýratyn bellemek isleýän diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Ähli ugurlar boýunça siýasy, ykdysady, medeni insanperwer ulgamlarda alyp barýan iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň häzirki derejesine ýokary baha berildi. Köp ugurly türkmen özek gatnaşyklary bugün deň hukuklyk hemem özara bähketlik ýörelgeler esasyna depkinli ösürilýär. Suwda ykdysady hyzmatdaşlygyň munun beýlegem ösürmegi dep bolşýaly hyzmatdaşlygymyzyň iler tutulýan ugurdur. Soňky ýyllarda ýurtlarymyzyň arasyna harit dolanşygy 5 есе köpeldi. Şu ýylyň ahyryna çenli sowdamyzyň möçürini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $1 milyard ýetirmek yetirmek üçin ähli mümkinçilikleri bar. Orta möhletligiň geljekde bolsa, ony 2 есе köpeltmegi mümkindir. Sebäbi munyň üçin ähli esaslar bardyr. Hyzmatdaşlygyň ýene-de bir möhüm ugry, ulug we üstaşary geçiş ulgamydyr. Taraplar seýitimiziň eger uly üstaşary kuwatyny dowly derejede peýdalanmagy gönükdirilen ulgamly hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge taýýardygyny tasdikladylar. Gepleşikliň dowamyna suw energetik ulgamynaky özara gatnaşyklary uly üns berildi. Häzir köwnü Türkmenistanyň hemem Özbegistanyň özara gatnaşyklary sewit işleriniň durnuklygynyň we ösüşiniň strategik şerti bolup durýar. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow asly däwe görä Koksaroy döwlet kabulhanasynyň çäginde ýerleşýän hormatly mehmanlar selgäkinde nahal oturdy. Hakyky dostlugyň nişanyny urulan şu ajaýyp selgäkde gahrman arkadagymyzyň Özbegistana bolan saparynyň barşynda eken bagynyň eýýän bu ýalýanlygyny bellemek gerek. Munyň özi iki doganlyk halkyň dostlugynyň we hyzmatdaşlygyň barha ösýänligini we täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny alamatlandyrýar. Döwlet başçymyz
türkmen özbek dostlugynyň berkemeginiň hemem doganlyk halkyň uýykman söýerligine hormatyň nişany bolan ýaşyna haly oturdandan soň Koksaroy köşküniň kabul edişlikleri binasyna Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň adynyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň hormatyna resmi agşamlyk nahary berildi. Resmi agşamlyk naharynyň dowamyny Özbekistanyň sunut ustadlarynyň çykyşlary geçirildi. Bu çykyşlarda iki dostlukly ýurdun we doganlyk halklaryň asyrlyň jümmüşiniň göz başalýan dost doganlygyň midemezdegi doganlyk gatnaşyklarynyň munun welagym üstünlikli dowam ettiriljekdigi özü beýana tapdy. Joşguly aýdym sallarda we tatlarda türkmen özbek dostlugy wasp edildi. 15-nji iýulda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Özbekistan Respublikasynyň Uly Mejlisiniň senatyna tarap ugrady. Onuň binasy şäheriň merkez meýdançasy bolan Musakkallik meýdançasyna ýerleşýär. Bu ýerde belent mertebeli mehmany Özbekistan Respublikasynyň Uly Mejlisiniň senatynyň başlygy Tanzila Narbaýew mehirli garşylady. Soňky ýyllarda parlamentler ulgamy boýunça ýola goýulan iki taraply gatnaşyklar hiltaýdan täze derejede çykdy. Şeýle-de hyzmatdaşlyk köp taraply esasda ösürilýär. Hyzmatdaşlyk ösürmekde bir näçe başlanýşlary, şolsany Aşgabatda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuny we denanlar dialoguny geçirmek başlanýşlaryny öňe süren Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygynyň egert uly goşundynyň bardygyny bellep, Özbekistanyň Uly Mejlisiniň senatynyň başlygy hormatly arkadaşymyz Gurbanyň Berdimuhammedow mehirli sözlerini we hoşnýetli arzuwlaryny ýetirmegini hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Dostlukly we berek anaşmak esasyna geçen söhbetleşiň dowamyny ňytylşy kanun çykarjylyk edareleriniň ugru boýunça ysnaşykly gatnaşyklar toplumynyň türkmen özü hyzmatdaşlygyny ösdürmek wajyp hemem aýrylmaz bölegi bolup durýar. Soňky ýyllarda iki ýurdun parlamentleriniň iki palatalarynyň hem belelikdäki tagallalary bilen köp işler ýerine ýetirildi. Duşuk tamamlanandan soň hanym Tanzila Narbaýew döwlet başçylygy senatyň binasyny onuň maslahatlary geçirmek üçin ýetlenen zalaryny görmäge çagyrdy. Şeýle-de Uly belent mertebeli mehmany Özbek parlamentiniň ýokurky palatasynyň işiniň esasy ugurlary hemem senatorlaryň öňdürjükli işi üçin döredilen şertleri bilen tanıştyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Daşkentiň Islam Karimow adynaky halkara howa medine bardy we şol ýerden Samarkand şäherine ugrady. Özüniň taryhy medeni gymmatlyklary bilen meşgul bolan bu şäher Samarkand welaýatlaryň edara ediş merkezi bolup durýar. Samarkandyň halkara howa medine arkadagly serdarymyzy Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýow mehirli garşylady. Belent mertebeli türkmen mehmanyna gul deseleri gowşurly. Howa medeniň döwlet başçylarynyň ulug kerwenleri Özbekistan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Islom Karimowyň hormatyna bina edilen ýadygärlikler toplumuna tarap ugrady. Topluma gelen soňlar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we prezident Şawkat Mirziýow Islom Karimowyň aramgakyna bardylar. Döwlet başçylary Özbekistanyň görnükli döwlet we syýasy işgärni hemem türkmen özbek dost doganlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine egert uly goşunty goşan şahsiýeti hormatlap oň aramgaky gul deselerini goýdular. Islam dünýäsine mahsus däplere laýyklykda mukaddes Qur'anyň süreleri okully we beýik berwardan dilegler edildi. Hormatly prezidentimiz Özbekistanyň prezidenti bilen bilelikde günnogorun gadymy däplerini we häzirki zaman ýüreliglerini özüne jemleýän Samarkand şäheriniň taryhy medeni ýadygärlikler toplumynyň öz boşly aýratynlyklaryny synladiler. Soňra döwlet başçylarynyň bilelikdäki awtolog kerwenleri orta asyrlary ähmetli detgallarynyň biri hasaplanylýan Ulugbeň obserwatoriýasyna bardy. Bu detga 15-nji asyryň 1-nji ýarymyna Kuhak şäheriniň çäginde ýerleşýän Belent baýryň üstüne gurulupdyr. Bu ýerde döwlet başçylary obserwatoriýanyň dörüş taryhy we oň aýratynlyklary bilen tanışdyryldy. Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň prezidentleri obserwatoriýanyň çägindäki muzeýiň gymmatlyklary bilen tanışdylar. Munyň özi orta asyrlarda günnogorda ilmiň ösüş derejesiniň ýokary bolanyny görkezýär. Soňra döwlet başçylary Teýmiriň aramgakyna baryp gördüler. Bu aramgak Adro we töwürlen sirkerdäniň we hökümdaryň Samarkandda gurduran soňky binalarynyň biridir. Aramgaky syňla prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Şawkat Mirziýow musulman desturyna laýyklykda bu ýerde mukaddes Qur'anyň süreleri okully we beýik berwardan dileg edildi. Samarkandyň taryhy medeni ýadygärlikler toplumy bilen tanışlygyň dowamyny döwlet başçylary şäheriň esasy kunjuklarynyn biri hasaplanylýan Registan meýdanyna tarap ugradylar. Bu ýerde Ulugbeň Şerdor we Tilyakoriýaly 3 tane medreseni özüne jemleýän 15-nji 16-njy asyrlara degişli ajaýyp binagärlik toplumy ýerleşýär. Munyň özü günnogorun we islam binagärliginiň öz boşly şäher guruluşy sunugynyň ajaýyplyklarynyň biri bolup durýar. Registan meýdanynyň toplumlary bilen tanışlygyň dowamyny Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň prezidentleri Tilyakori medresesine gelip görmäge çagyrly. Bu ilahiýet bilim ojagy 16-njy asyrda bina edilipdir. Ol meýdanyň demirgazy kunjogyna ýerleşýär. Şeýlelikde bu ýerde jemlenen binagärlik toplumy bir bütünlügi emele getirýär. Hormatly prezidentimiz Serdar
Berdimuhammedow Prezident Şawkat Mirziyoyew we Özbek tarapynyň wekillerini öz boşly syýahatçylyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Soňra döwlet başdanlary bilelikde ýadygarlyk suraty düşdiler. Samarkandyň taryhy medeni ýadygarlyklar bilen tanışlyk tamamlanandan soň Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentleri ýokary derejeli mehmanlar kabul ediş merkezine tarap ugradylar. Bu ýerde belent mertebeli mehmanyň hormatyny Özbek tarapynyň adyndan resmi günortanlyk nahar berildi. Soňra prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Şawkat Mirziyoyew Samarkandyň halkara howa meýdanine ugradylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Özbek kardeşine hoşnýetli kabul edilendigi we mehmançyligi üçin ýene bir gezek minnetdarlyk bildirip, onuň bilen mähirli hoşlaşdy we Özbegistan Respublikasyna döwlet saparynyň maksatnamasyny tamamlap uçara minni hemem ony watanymyza ugrady. Ýokary derejede geçirilen gepleşikler oňy netijeleri beslenjekdigini anamly aýtmak bolar. Saparyň dowamyna gazanan ylalaşyklar Türkmenistanyň we Özbegistanyň dostlukly hoşnýetli goňşuçylykly gatnaşyklary berk agrarlyklaryny hemem tarapdan özara bähitlik, deň hukuklyk we strategik esasy giňgerli hyzmatdaşlyk ösdürmäge meýilliklerini tasdiklady. Hormatly prezidentimiziň döwlet sapary Türkmen Özbek gatnaşyklarynyň taryhyny täze sahyp panaşdy. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkadagy serdarymyzyň hormatly prezidentimiziň döwlet ähmiýetli il-ýurt bähitli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur depkinlerde ösýänligini eşkär etdi. Türkmenaba şäherine Türkmenistan prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn atratly bäsişiginiň çäklerine geçirilýän höwetçiň aýdymçy ýaşlaň ýanglan diýarym 2022 telewizýonyň Liverpool aýaty boýunça tapyra geçirildi. Şowhunly we guramaçylykly geçen meşhur bäsişige gatnaşan ýaş wekilleri aýdymçylary özleriniň ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Araşdyrdyk. Hemişeli bir tarap diýarymyzda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asary bäsişiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan diýarym telewizýonyň Liverpool tapyram ýurdumyzda aýdymsal suňatynyň dawarlanan ýanyny, suňaty öldürni ykbal edilen ýaş tekinleriň sanynyň artýanynyň aýdym sultamatyna urly. Aýdymsadyň hakyky bayramyna urulan bu çäre boýdan maşa ýokary ruhaniýetlige betlenni. Aýdymsada höwetçiň ýaş tekinleri ýüze çykarmagy, arkadagy serdarymyň başda durmagyna ýurdumyzda ýetilýän bilen sebgitler wasp etmegi, halkymyzyň köp asarlyk taryhyna kemale gelen beýik insan perwerligi ýuwurlan mukaddes däp desturlaryny, watan söýüjülük, merdanalyk, dostlugynyk ýaly häsiýetlerini kämil sungut eserler arkaly beýan edýän ýaş aýdymçylary seçip almagy maksat edilýän bu bäsişige destakpy tapgarlarda ýeňe bolan ýaş dekini aýdymçylaryň 10 gatnaşdy. Türkmenaba şäheriniň iň owadan binalarynyň biri, vilayatyň medeniýet hemde sungut işgärleriniň şowkyny bayramçylyk hemde toý dawarlarynyň merkezi bolan, töwerege nur saçyp duran Türkmeniň aýgoý binasynyň öňünde ajaýyp sahna bezegi bilen goşan geljegine uly umyt bildirilýän dekini aýdymçylaryň şerin owalary unki dawara aýratyn gözellik goşdy. Bäsişatnyjlar milli medeniýetimiň aýratynlyklaryny, olaryň berqarar döwletiň täze ýamyna galkynç döwrüniň belent ruhy bilen faýdalanýany ustatlyk bilen beýan edip, arkadaly serdarymyň ilmini peşkeş beren isletli amanatyny, ýurdumyň şöhratly ösüşlerini, hormatly prezidentimiň başdanlygyna her bir güni rowaşlyklary we senýän diýarymyzda amala aşyrylýan beýik özgertmeleri, halkyň arkadaly zamanatyny, mukaddes garaşdyrmagy, dostlugyny, agzybirligi, tebigat gözelliklerini, tämiz sevgini tarifleýän aýdymlary uly joşgyn bilen ýerine ýetirdiler. Dawaranyň mehmanlary ýaş tekinleriň şowly çykyşlaryny dowamly el çarpışmalar bilen garşylap, olara geljekde sungat erimini uly sünnükler arzu etdiler. Benemen sahnada ýyldyna ýanglanan täsirli çykyşlaryň owary alyqlara ýaňsally. Bäsişatnaşýan ýaş dekini aýdymçylaryň nusgawy şahyrlarynyň goşgularyna, şeýle-de halkymyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny şöhlendirýän insanlardan ustatlyk bilen aýdan aýdymlary ýaş tekinleriň kämillik ýoluna anamly gadam masanlyklarynyň aýdym sultamasyna urly. Ýere ýagnanan aýdymsal muştoklaryna ýatançyk mojak duýgular döreden bäsişiň dowamyna ýurdumyzda giňden tanalýan sungat ustatlarynyň halipa aýdymçylaryň bäsişatnaşýan ýaş aýdymçylary beren maslahatlary dekini ýaşlar üçin aýratyn dörejilik mektebine urly. Bäsişiň düdügnamasyna laýyklykda ýurdumyň sungat ustatlarynyň ibarat emiller topar tarapyndan höwetçiň ýaş şekinleriň sahnada özlerini alyp baş ustatlyklaryna aýdymlaryň ýerine ýetiriş aýratynlyklaryna mazmun derejesine ulüserli.
ören gadakda geçen bäseşikde eminler toplaryny çykaran netije boýunça ýaş tekin aýdymçylaryň ekisi bäseşiň gulaý tapanyň ýeňjiler diýilip ygnan edildi. Hemde olar bäseşiň jemleýiş döwlet derejesine geçirijek tapgyny atnaşmany hukuk adanylar. Ruh hönetligi şatlyk şowkuny beslenip geçen bäseşiň ýeňjilerini hemde oňatnyjlara arka dagly serdarymyň adyndan sowgatlar goşurly. Bäseşiň ahyryna oňatnaşan ýaş tekinleriň ähletiniň bilelikde ýerini ýetirmeklerini arka dagly serdarymyň mukaddes ýöreliglerini şerni wada beslenýän nurany türkmen dünýäsyny wasp edýän arka dagly serdary şowku adatly aýdylan ajaýyp aýdymyrsa, hormatly prezidentimize tüýs direkden çykýan hoşalyk senasy bolup ýanglandy. Vatan senası kahraman arkada batın binası gül sayın berkeye Türkmen binası kuvvet arkada serdara kuvvet şöhret arkada serdara şöhret Halkyň arkadagy zamanasy ýylna ýurdumyzda geçirilýän dawralar, maslahatlary, bäýatşyklary Daşöwüt welaýatyna da şatlyk şowkuny beslenýär. Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi ýeňişiniň hemde kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde yglan eden berkarar döwrüsüň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň çepereli zähme söýür Zenanlarynyň arasynda Gülüň Owudan atly bäýatşygynyň Balkyn we Daşöwüt welaýaty tapgylary aýratyn täsirligi hemde ýokary ruh bilen bilen tapawutny. Yurdumuzda inamamalymyzdan miras galan milli gymmatlyklymyzy eleşemide döwrüwaplaşdyrmak, geljek nesillere ýetirmek hemde kämilleşdirmek ugruna beýmöçer işler durmuşa geçirilýär. Döredilip berilýän mümkinçilikler bäseşiň bütün dowamyny aýdyn ýüze çykdy. Türkmen öýleriniň bedeg bolan türkmen milli keçesiniň ajaýyp nusxalarynyň taýýarlanyş usullaryny açyk görkezmek arkaly ýaşlarda denan edebini tebiği gözelligi, türkmen zenana mahsus asyllygyly häsiýetleri terbiýelemek, milli gymmatlyklymyzy enem amalamyzdan miras galan ajaýyp eleşlerini bolan höwesi artyrmak maksady bilen geçirilen bu bäseşik 3 şertden ibaret bolup, oňa şäher etrap tapgyrlarda ýeňçi bolan çepereli zenanlar uly ruh wenetlikde gatnaşdylar. Bäseşikde çepereli zenanyň türkmen milli keçetini taýýarlamak bilen balanşykly işleri, ýöňü saýlap almak we ýöňü daramak, boýamak, pişge ýasamak, keçeniň gamysyny dokumak ýaly işler ustatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Bäseşiň şertlerine laýyklykda çepereli zenanlar keçelere gadymy milli nagyşlaryna salap, öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Soňra bu ýerde gözellik sunugaty bolan keçe bilen balanşykly taryhy maglumatlary, ırymlary, nagyşlarynyň gülleriniň taryhyndan gurrun berýän gadymy riwayatlary, degişmeleri, gazallary, aýdyşyklary hemde berkarar döwletimizde wasp edýän ajaýyp çykyşlary bilen şahyrana setirilen çeper tahnalaryň üstü bilen ýerine ýetirdiler. Gelin gyýzaň agzy berligini, jewsligini özüne jemleýän bu däwin häzirki döwürde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylandygyny bellemek möhümdir. Ýokary ruh welentligi beslenen bu bäseşikde onuň ýeňçileri bäseşiň döwlet tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar hemde Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň Balkyn hemde Daşöwüt welaýat birleşmeleriniň ýadygarlyk sowgatlaryna eýe boldular. Bäseşiň dowamyny aýdymsa toporlarynyň çykyşlary giňden ýaýwanlanyrlyp, olarda dana halkymyzyň gadymyýetinden gözbaş alqaýdýan halk döreçiliginiň dürdeýäneleri, täzin çykyşlary bilen wasp edilip, göwün göterişi hemde çekeleşikli geçen bu bäseşige gatnaşylar ata-babalarymyzdan, enemamalymyzdan şuňa miras galan milli sungatymyza, medeniýetimize çeksiz sarpa goýan arkadaly serdarymyza tüýdürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. 2022-nji ýylyň 6-16 iýuly aralygynda Russiýa Federasiýasynyň Astrahany, Moskwa şäherleriniň aralygynda awtomobil sportunyň rally raid görnüşi boýunça ýüpek ýoly 2022 adly halkara ýarşy geçirildi. Oňa Russiýa Federasiýasyndan Belarus, Gazagystan, Bolgariýa, Latviýa, Hyçy Halk Respublikalarynyň Mongoliýa döwletinden şeýle hem Türkmenistanyň awtomobil sportu boýunça ýygynly toporlar gatnaşdylar. Ýüpek ýoly 2022 adly halkara ýarşyna T1 we T2 görnüşläriniň her birinden 5 ekipaj, T3 görnüşinden jemi 11, T4 görnüşinden 9, açyk görnüşinden bolsa 2 ekipaj umumlukda 32 sany ekipaj gatnaşdy.
2009-njy ýylyň sentýabr aýyny hormatly arkadamydan başlanýy bilen badarlanan Kazan Aşgabat urugy boýunça Ýüpek ýoly 2009 adly halkara awtoraly ýarşynyň üstünlikli geçirilenini ýatlamaga ýakymdyr. Şeýlelikde ýurdumyzda awtomobil sporty uly galkynşa eýe boldy. Hemde sportyň büýük görnüşine höwetli ýaşlaň işiň topary kemale geldi. Geçirilen ýarşyň jemleri boýunça T2 görnüşiniň netijesi boýunça Türkmenistanyň awtomobil sporty boýunça ýygyny topary üstünlik gazandy. 233 belgili Nissan Patrol kısımlı T2 görnüşü sport avtologyny Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň agzalary, Türkmen Awtologary Agentliginiň sürüjileri Merdan Toýlaýew we oň şturmany Şöhrat Toýlaýew T2 görnüşi boýunça birinji orny we degişli kuboga munasip boldylar. 234 belgili Nissan Patrol kısımlı T2 görnüşli sport avtologyny Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň baş tälimçisi sürüji Şamrat Gurbanow we oň şturmany Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň agzasy Muhammed Murat Gurbanow T2 görnüşi boýunça ikinji orny hemde degişli kuboga munasip boldylar. 235 belgili Nissan Patrol kısımlı T2 görnüşi sport avtologyny Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň agzasy, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talibi sürüji Maksat Murat Dağatarow we oň şturmany Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň agzasy Daşy welaýatynyň sport we ýaşar teaty baş müdirliginiň sport mektebiniň usulçysy Didar Urazmedow T2 görnüşi boýunça 3-nji orny hemde degişli kuboga munasip boldylar. Yarışın toparlary Astrahandan badargaly Pellixana Moskwa şäherine çenli jemi 4463 kilometr aralyga geçdiler. Yarışyň jemi hemde syýlanyşda barasy Moskwa şäherine geçirildi. Türkmenistanyň awtomobil sporty boýunça ýygyny toparynyň wekilleriniň halkara ýarşyna gadanan bugünkü üstünligi gahrman arkadamydan başlanýy bilen ýurdumyzda giň germe eýe bolan awtomobil sportynyň arkadagy serdarmydan giňden goýup bermegine hasam üstünliginiň aýdyň subutnamasyr. Munyň üçin Türkmenistanyň awtomobil sporty boýunça ýygyny toparynyň wekilleri hormatly prezidentde hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly ilişler, häzir orta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullaw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk aziz ilişler, hormatly ilişler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň aralyk döwri iýul aýynyň 20-sinde tamamlanýar we iýul aýynyň 23-inden 3 ýyly döwri başlanýar. Mähriban adamlar, geleňi bolsa iýul aýynyň 18-inden iýul aýynyň 24-ine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışylalyň. Ýani geljek hepdeniň dowamynda ýurdumyz çägine gün ortagyna tardan aralaşan ysy howa akymy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryna howanyň gejeki temperaturalaryň ýokary derejede saklanmana garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň balkany welaýatyna az bulutly howa bolup, demirat günogordan günogora ornut gedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymalyň smogyna hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 24-29 gradusdan 33 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-44 gradus, welaýatyň kenary etraplaryna 32-37 gradus ysy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna az bulutly howa bolup, demirat günatardan demirat günogora ornut gedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymalyň smogyna hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 22-27 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 36-41 gradusdan 44 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyna az bulutly howa bolup, demirat günogordan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymalyň smogyna hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 22-27 gradusdan 37 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 36-41 gradusdan 44 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna az bulutly howa bolup, demirat günogordan tezlik sekundda 9-14-den 13-18 metr etýän şymalyň smogyna hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 23-28 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 36-41 gradusdan 45 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Ýurdum Daşady welaýatyna az bulutly howa bolup, demirat günogordan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymalyň smogyna hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 22-27 gradusdan 37 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-40 gradusdan 44 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar.
Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, Demokrat Günogordan Tilik sekundda 7-10-dan 13-15 metre ýetýän şemal öňsüňe hem-de hawaň temperaturasyny gecelerine 24-26 gradusyn, 30 gradusy çenli maýyl, gündüzlerine 37-39 gradusyn, 43 gradusy çenli ysy bolmagy araşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça iýul aýynyň 18-de magnit gaýtasynyň gowşak gaýdada saklanmagyny araşylýar. Mähriban adamlar, siz iýul aýynyň 18-den iýul aýynyň 24-ne çenli hepden dowamında ýurdumyzyň welaýetlerine hem-de paýtagtymyzda bolmagyny araşylýan hawa maglumaty bilen tanyş bolunuz. Edidi watandaşlar, Tomuz paslaryna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, paslaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklusyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň senlik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunun bilen watan habarlary başymyz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynysy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär wesenýär. Ähli ösüşlerini ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolun edilýär.